Bu şäherde meni söýüp ýören bar, Sag-salamat bolsun, minnetdardyryn. Meni görse ýüzün sowup ýören bar, Sag-salamat bolsun, minnetdardyryn. Başga bir tanşym bar, ýagşy-ýamandan. Hiç kime hiç bir zat diýenogam ol. Sebäbi hiç kimi ýigrenenogam, ýöne hiç kişini söýenogam ol. Allam meni şu adamdan gorasyn, beýikler maňa o diýen ýat däl. Köpi gören bu köneje dünýäde ýigrenmek diýeniň täze bir zat däl.